Hudaý tebarek we teala Kuranda kyýamata köpden köp at dakypdyr. Bir ady näme? El-Gaşiýe diýdi näme? Bir belaýy ki külli jahan tutjak. Asman ýer goýjak ki. Hemme zady dargatjak. Bir azaby ki faragir boljak, bir mantagy boljak däl. Kuranda gelipdir, kyýamatyň bir ady näme? Ve endirhum yevmel hasre. Hasret günden gorkuz diýipdir. Kyýamat güni bir hasret gün boljak. Hudaý bilen pygambere görä bolmany imansyz giden adamlar. Hasret güni hadisde gelýär. Ma min nefsin illa ve hiye tenzuru ila beytin fil cenne ve beytin fil nar. Her bir adam ikisi dünýeden gitýär. Cennete barsa cehennemdäki öýüni görýär diýär. Cehenneme barsa, cennetdäki öýüni görýär diýýär. Ve huve yevmul hasra. Şol gün hasrat güni. O näparyň wagty ki bir adam cehenneme oklananda, şo cennetdäki öýüni görýär ki, Hudaý Taala şoňa taýýarlap goýupdyr awwal. Otam şoňa aýdyljak, Lew amantum we amiltum salihan. Ey ähli cehennem siz bu gün cehenneme urup gelip ýadyňyz, eger siz amal etseňiz, eger siz awwal başdan iman getirip, we eger siz amal eden bolsaňyz, Onda näme? Kana lekum hadallazi tarawnahu fil jenne. Şol öýi ki jennetde görýärsiň, şol bag-bossanlygy jennetde görýärsiň, şol öý seňki boljak diýip aýtsyn, aýdyljak. Fetahudumul hasra. Şonda hasrat geljek diýip. Biziň o türkmenleriň arasynda bir bir samsyk gep bardyr. Bir akylyň kabul etmeýän kebine, ýo awal maňlaýyňa ýazgyl jennet cehennem diýýär. Awaldan ýazgyly bolsa, O Kuran näme üçin gelip dur onda? Pygamber näme üçin gelip dur onda? Han jennet, cehennemiň manasy. Sen şu külli Kurany agtaraňda jenneti cehennemi bilen gürrüň edýär. Ine birisi. Kuran hadys agtaraňda ine lekem Lew amantum we amiltum saliha. Eger iman getirip amaly salih etseňiz, şu öý siziňki. Şonda şolaň hiç haýsy diýmeýär. Aý hawa-da awwal maňlaýymyza ýazgylyp şu-da. Kuranda şu gürrüň ýok musulman dogan ki biri gelsin şuny aýtsyn. Eni şey aýat hadysy belli bolýar. Jennetiler cehennemi görüp bilýärler. Cehennemiler de cenneti görüp bilýärler. Fi jennati yetesaalun ehli cennet cennetde cehennemi görüp soraýarlar anil mujrimin şol kafirlerden mujrimlerden günäkärlerden ma selekakum fi sakar Näme diýip jähennemi bolduňyz? Kalu, başdan aýtýan kepler şi, lem neku minel musallin, namaz okymýardyk, namaz namaz jamaat bilen biziň işimiz ýokdy. Lem neku minel musallin we lem neku nut'imul miskin, garyp-gasar gözlemeýärdik, ýetimler gözlemeýärdik, üşür ýokdy bizde, zekat ýokdy bizde. Ve kunna nahudu ma'al haidin ya Rabbi Allah e, bagyşla. Biz diýip bihuda ýetýärdik. Zendigin bihuda geçirýärdik. Ve kunna nukezzibu bi yevmiddin kıyametini inkar etýärdik. Ve de hiç haýsy diýmeýär, ol ýazgylla. Ýok. Efsus diýýärler. Ki eý kaş, we lew kunna nesma'u, eý kaş ki biz, eger biz aýdylan keplere gulak asan bolsak, ew naqilu ýa aklymyzy işleden bolsak, ma kunna fi ashabis sa'ir, biz cehennemi bolmardyk. Ne kadar efsus diýerler. Eger şi aradaky aýdylýan kep gylyň inçeliginden ne inçejik, hakykatdan şoň bir ysy bolsa, hawa-da awal maňlaýyňa ýazgyl-la. O-da şoparym bolmaly bolsa, şo zada hemme kişi Hudaý Tagaladan algyly bolarmy ýa algyly bolmarmy? Ýa özüň aýtdyň-da. Öz aýdanyň boldy-da, hemme kişi şeý diýer. Wa hum ýestarihuna fiha. Ähli jähennem naru ferýat urýarlar jähennemde. Doga etýärler jähennemiler. Rabbana ahrijna, ýa Allah biz çykar şu jähennemiň odundan. Na'mel saliha. Biz şerigata görä boljak, biz dine görä boljak. Na'mel salihan gaýrallazi kunna na'mel. Awwalky eden işlerimizden toba ýa Rabbi, biz çykar şu jähennemiň odundan. Allah Taala näme diýýär? Kala, Hudaý Taala aýtýar diýýär. Ki näme diýip aýtýar şonda? Hawa, meger awelem nuammirkum, meger biz size ömür bermedikmi diýýär Hudaý Taala. O-da näporym, ma ýetezekkeru fihi men tezekker. Şu gadar ömür sen jobran etjek bolsaň, jobran edip başarýardyň. Wa kad jaakumun nezir, aýdan diýen boldy. Gulak asmadyňyz. Pes şo musulman dogan şo aýdylýan kep, ýalňyş kep. Takdyra biziň imanymyz bar. Her bir zady Hudaýyň bilýänligi takdyr diýerler. Emma takdyry to der saýy tedbiri tost. Tedbir zendigi Kur'an-y sünnetemi muwafykmy? Hem dünýe hem ahyret hoşbagt bolarys. Tedbir zendigimiz galatmy? Hudaý bilen Hudaý bilen pygamber tersmi? Dünýede ahyretde musulman dogan betbagt bolarys. Şonda Pygamberimiz şonda şo gün hasrat gün diýipdir. Şonda bir goç getiriljek diýe. Kennew kepçün emleh bir ak garala goç getiriljek diýe. Onam şonda gygyryljak ähli jennet, ýa ählel jenne, hel ta'rifuna hada? Şun tanýaňmy şu goçy? Onda şonda başlaryny galdyryp, gözlejekler hawa tanýas, näme bi? Ölüm diýip aýdyljak diýip. Cehennemiler de gygyryljak, cennetiler de gygyryljak. Tanýaňmy şu goçy? Kim şi? Onda hawa ölüm diýip aýdyljak. Onam şu taýda Hazreti Ýahýa aleyhisselam çagyryljak. Ýahýa aleyhisselam Tenha pygamber eke, ulamalaryň aýtşyna görä, kellesi Allaň öňünde kesilipdir külden. Başga her form öldürilipdir. Emma Ýahýa aleyhisselam bokurdan kelleni kesipdirler. Şeýdip-de tabuta salyp goýupdyrlar. Şonda Ýahýa aleyhisselam aňyrdan geljek, elinde pyçak, şol goç ölüm, şu ölümi öldürjek diýip, orta arada. Onsoň jennetiler aýdjak, Huludun la maut. Siz baryň hemişeki jennetde boluň. Indi öwrüläp hiç bir narahaty ýok. Jähennemiler diýjek, baryň jähennemde boluň. Öwrüläp çykmak ýok. Şol gün şeýle bir hasrat boljak. Pygamberimiz şony şu aýat okydy diýe. We anzirhum ýawmal hasra. Eý Resul Huda gorkuz şolary. Kyýamat bilen jennete ynanmaýan adamlara, Allanyň tawhidine ynanmaýan adamlar gorkuz. Nämeden? Ýawmal hasra. Hasrat gününden gorkuz diýipdir. Iz qudiyal amr ol güni ki feýsal edilse, ölüm öldüriljek, indi ölüm ýok diýe Hudaý saklasyn. Onsoň şu taýda musulman dogan şol hasrat güne näme etmek gerek? Amady gitmek gerek.